Da doğan mın çağa suwalle. Yona qıyız bollum oğlan bilemek. Şoňçyna men daý bollum ýa-da daýda bollum onam bilemek. Erde siz meni UFC şular ýalak samsyk edenler diýip pikir edýän bolsaňyz, siz ýalňyşýaňyz. Men öňem şeýledim. Ýok. Arada söýgülim jaň etdi. Ýör balam aýlanmana giderlidi. Menem geýinip öýden çykyp barýadym bolyn. Söýgülimiň ýokdugy ýadyma düşdi birden. Entägem diýen ýerine barmak ham ýadyma düşäýdi. Doğruym aýtsam utulup ýadadym innemennäý. Maňa sroşna bir pabeda gerek. Döwletçanly Nurşaýda mykamy. Aýana döwletçanlynam galar mykam diýen bara. Ýa-da çilim taşlak görmelim bir kaýlyk näme? Şulara o her gel mümkinçilikler var da. Aýdymçylar bar. Aýdy bilmesen hem aýdy bermeliler var. Beytip börmellerle o kaçist kalınmalı. Bir güne oğlunur men tutar beytip börsemle. Qowdelek san o kaçistan üstüne oğur deyip atkadan san. Tuttum. Şuraya yerden yatmadın mı? Tuttum. Da. Şuraya. Näçe beyt takyn ýa maskal maňlaýyň bilen? Sen saçyň düşüp başlady, maňa ýokşaýmasyn diýetdim. Mia? Yatmaly. Yatmaly ne? Bara divana içip yat. Bara divana içip yat. Mia. Adam ýaly. Ecem ýörne istedim. Aýdym aýtjak men. Kolayda. Odamda o kadar becerdi. Biz Çıkayım. Bak öyle kayıt versen. Buraya öyle bak yatlı, ondan sonra geleyim, oluyor mu? Yok var! Bolye. Arada bir diye. Valla deyda düdülecekken benim TikTok'un emçikiyliğim düdülmeyecek olsam. TikTok'a bir düdülmek için ya da senden çıkmak için giren okuyup TikTok'a her kim neyme koyar deyip görmek için yerlemen düşünemek. TikTok'a girip bir senden çıkan ok ya TikTok bir düdüllel adamını sana salp bir adam eden ok. Bu da bir yana PR.
Her kim öz etken işini goýýar, hödürleýär, men şunu et bilen, men bunu et bilen. Daşary ýurtdaky gyýlar, ledin öňünde bir özlerini öldüren oklar, her hil edip tant etýärler, ipat pişik köpeltýärler, soň gymmat kampaniýa bilen şertdan baglaşýarlar, işini reklam etýärler. Şo reklama aňsynyň olar pul gazanýarlar, düşdüň. Hä biz ýarlar näme etdik, tikken dadymyzy goýýar, görýär gelinýärler, halan gelýär, zakaz etýär, şeý dip klient gazanýar, düşdüň. TikTok çonýarda. Annan bir häsiýet var ýigitler. Bular adamzy gowun bolsa razy edel. Erweden bolsa nerede bolýar, gowun bolsa erwet. Erweden bolsa erwet. Bir günüň denanlar özleri üýşýärde maslahat edýär. İçinde de bir yeter nohur denanma diýdi. Şo başlaýar gürrüňem. Ha, otalmışlan hemmesine otasın. Biz gidelim bir yerden diye. Denanlar ayda gelin diye bir özlaşmada gidelim de erkektir yaşalayın. Hiç erkek bolmasın diye. Deve denanlar bolalım diye yankı nohur denan. Gidelim odalmışlan hemmesinden netice yok. Gazaline de bir yerden çıkıyor diye öllüge çıdar yani. Çıdar boğa gideler. Öllürdüler. Yok deyip de yankı. Bir yerden karagıyı çıkıyor kıyırlar. Gidelim orada benim gider. Nere arayamın? Hiç netice yok. Benim ektim deyip de bulan yerine düşer diye. Yankı yeter nohurdaydı da öňlerini gitýärler, bular bir özlaşdyk ayarlar bolup ýaşajak diýip gitýärler de güni iki hepde hegel edip ýaşaýar diýe bular. Ay barýarlar bolýan, bakça, salwa, aýdynma, iýsenma, işdenme, näme diýsenme, ýöne erkek kişi ýokda. İki hepde hegel edip ýaşaýarlar. 10 meşilen juniyan nohurdayda başlaýar da özüýe bir zada ýeten ok. Yetmedi otalmışlar bolsa emerlet bolmasa hasa vermeden eken. Yetmedi deyip Matematikadan gowy bilýäniň barmy içinde? Gel bäri ekranyňa gel. Geldiňmi? Belli içinden bir san. Beledin mi? Fark etmez. Näme sanasam içinden belli. Özünü koş. Koştun mu? İke köpelt. Köpelttin mi ike? Indi başta näçe san belli olsun, çıkan ike köpelden soň çıkan jogaby baştaky belli sanyna böl. Böldün mi? Jogabyny aýdym indi men sana. Jogaby sana 4. 4'tür. Eger meniň jogabym dogry bolsa like basarsın, tamam mı? Görüşürüz.